Türkmenistanda zenanların gözellik hizmetlerine gadançılık girdilendiği barada Azatlyk Radiosunda ve halkary metbuatında iýdigderle çap edilen maglumatlardan soň ýurtda bu hizmetlerin aglawasynyň aýal gyzlara gaýtadan hödürlenmegine ruhsat berildi. Ýöne ýurtda botoks, silikon, epilatsiýa we tatu gadançylygy heniz hem dowam edýär. Ilat arasında bu hizmetlere talabyň ýokary bolmagy käbir hünärmenleri gizlin işlemäge we türme tutsaglygy bilen ýüzbeýiz bolmagy iterýär. Adatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä, Aşgabatda Balkan, Lebap we Mary vilayetlerinde gözellik salonlary öz müşterilerine emelik kirpik, dyrnak daktyrmak we gaş bejermek ýaly hyzmatlary hödürleýärler. Şol bir wagtda döwlet idara kärhanalarynda işleýän diran işgärlere emelik kirpik, dyrnak daktyrmak we gaş bejertmek, şeýle-de kosmetiki terişdeleri ulanmak henizde gadanlygynda galýar. Büdjet işgärlerinden talaba laýyk giyinmek, ýagny giyin köýnek giýmek talap edilýär. Olaryň ýakalary hem ýapyk bolmaly. Olara kosmetika çalmak düýbünden gadagyn. Ýöne zenan işgärler kän bildirmeýän renkleri ulanyp ýüzlerini makiýaj edýärler we özlerine timar berýärler. Häkimlikleriň wekilleri büdjet işgärlerine berk gödäwçilik edýärler. Dip Mardaka habarçymyz aýtdy. Ýatlasak prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginiň iýdi süre geçen ýylyň aprelinden başlap Türkmenistan aýal gyzlaryň erkinligini çäklendirýän giň gerimli gadançylyklaryň ençemesini güýje girdi. Türkmen häkimetleri tarapyndan resmi derejede ýylan edilmedik bu gadançylyklaryň çäginde aýallary emelik kirpik, dyrnak daktyrmak we gaş bejertmek, dar eşik giymek, gysga balyk, ýupka giymek, makiýaj etmek, saçy sara boýatmak, tatu etdirmek we botoks, silikon, epilatsiýa hyzmatlaryndan peýdalanmak gadagyn edildi. Bu hyzmatlary hödürleýän gözellik salonlarynyň onlarçasy ýapyldy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, bu hyzmatlaryň ilaty hödürlenmegine gaýtadan ruhsat berilmegine Türkmenistanda aýal gyzlaryň hukuklarynyň depelenýändiги barada Azatlykda, halkara metbuatynda we jemgyýetinde iýdigderli çap edilen maglumatlar sebäp bolupdyr. Bu gadagynçylyk barada dünýä metbuatynda iýdigderli habar çykan soň häkimetler bu salonlaryň gaýtadan işläp başlamagyna ýuwaş-ýuwaşdan ruhsat berip başladylar. Dip Lewapdaky habarçymyz aýtdy. Şol bir wagtda häkimetler bu uğurdaky käbir şol sanda botoks, silikon we epilatsiýa hyzmatlaryny hödürlemek gadançylygyny henizde öz güýjünde saklaýarlar. Bu gadançylyklary bozan raýatlar 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilýär. Balkandaky habarçymyz gözellik salonlarynyň işgärlerine salgylanyp, soňky 8 aýyň dowamında Türkmenbaşy şäherinde botoks hyzmatyny hödürleýän adından 11 sany kosmetologyň türmä basylandygyny aýtdy. Olar bir kanun we gadagan edilen gözellik hyzmatlarynyň işi bilen meşgullanmakda. Müşterileri beden taýdan şikayet ýetirmekde günäli tapyrypdyrlar. Botoks we ýüz ýogurtlaryny gidermek üçin gelen müşterilerde allergik reaksiýa döräp olaryň dodoklarynyň botokslaryna infeksiýanyň emele gelmegi bahan edilipdir. Dip Balkandaky habarçymyz aýtdy. Berk gadançylyklara garamazdan ilat arasında botoks, silikon, tatu we epilatsiýa hyzmatlaryna talap ýokary bolmagynda galýar. Bu ýagdaý bolsa bu hyzmaty hödürleýän hünärmenleri gizlin işlemäge iterýär. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, olar bu hyzmatlary köplenç öýlerinde ýa-da gözellik salonlarynyň arka tarapynda hödürleýärler. Olar bu hyzmatlary amal etmek üçin köplenç kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine para berýärler. Bu hyzmatlaryň gadagan bolmagy we gizlin amal edilmegi olaryň bahasynyň ýokarlanmagyna hem getirdi. Häzir Türkmenistanly denanlar bu hyzmatdan peýdalanmak üçin geçen ýylyň fevral aýy bilen deňeşdirilende tas 2 hisse köp maddi çykdyjy etmeli bolýarlar. Botokslaryň narhy 2000 we 4000 manat aralygynda, epilatsiýa hyzmatlary 200 we 300 manat aralygynda bahalanýar. Dip Lewapdaky we Marydaky habarçylarymyz aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurduň zenanlar birleşiginden we agdalýan sewitleriň polisiýa müdürliklerinden kommentari alyp bilmedi. Erkekleriň we aýallaryň deň hukuklarynyň we azatlyklarynyň, şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleriniň bardygyna kepil geçen Türkmenistanyň hökümeti ýurtda aýal gyzlar babatynda çäklendirmelere we kemsitmelere ýol berilmeginiň sebäplerini
resmi derecede düşündürmekten saklanýar. Bu mesele geçen ýylyň iýununda ýekece türkmen resmisi tarapyndan agzalyp, mejlisin deputaty Serdar Arazow türkmen aýallar üçin kosmetiki amallaryň gadagyn edilmeginiň sanitariýa sebäplere esaslanýandygyny aýdypdy.